Hormatly ýolagçylar Aşgabat şäheriniň Halkara Howa menziline hoş geldiňiz. Howanyň temperaturasy 7 gradus mayıl. Howa gäsli doldurýança öz ýerinde oturmagy diýip kemerleri ýylyny saklamagy haýyş edýäris. Uçurdan çykmadan öň öz ýanyňyza bilen getiren il oşlaryňy ýatda çykarma diýali, öňüňde kursiniň arkasyndaky jüwleri we ýokarky tekçeleri barlaň. Howa geminiň komandiri we onuň ekipaji tizimine hoşlaşýar we size üstünlük arzu edýär. Ünsleriniz üçin